Bizim çeşmemizin haber vermegine göre yurdun esası türmesi bolan Odun Depe konslagerine nomer 8. bloğun fundamenti aşağı çöküptü. Ol bölümde cinayette günah bildirenler saklanýardy hem ol yapık şertli kamera diýilen bölüm olup tutsaglar kamerada oturýardy. Ol yerdäki tutsaglary nomer 9. bloğa geçirdiler. Ol yerde hem yapık düzgün bolup tutsaglar kameralarda oturýar. Türme jaýynyň çökmegi sebäpli barp 2019 ýylyň sentyabr aýyna nomer 9. blokda bolýan tutsaglaryň 300 çemesi adamlary Türkmenabad şäherindäki Abdüşükür türmesine geçirdiler. 400'den gowrak adam bolsa Balkanabad şäherindäki Sigo geçirildi. Moğa garamazlar nomer 9. blokda düzgün boyunça 12 adamın bolmaly yerine 20'den 26 adama çenli her kamerada saklanýar. Tutsaglar 2 smena boyunça yatylýar. Olaryň ýarysy giýje, ikinji bölegi bolsa günnizini uklaýarlar. Odun Depe türmesinin avariya ýagdaýdadygyny resmi ýagdaýda ma'lum edilmeýär. Tutsaglary bolsa nomer 8. blokda remont işleri geçirilýär diýen bahane bilen başga türmäge geçirýärler. Adan yolu atlanali